Watan haberleri yapışımda devam edeceğiz. Merkezi Aziyanın döwletlerinin daşary siyasi idaralarının yol başlarına ataşmany Owganysan meselleri boýunça ministrligiň viza aratnaşy arkaly duşy geçirli. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Owganysan Islam Respublikasynyň Daşary işler ministrligi hemem Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziya üçin öňünalşy diplomatiýa boýunça Sewit merkezi bilen birlikde gepleşigiň guramaşy hökmüne çykyş etdi. Duşun barşynda taraplar Sewit hyzmatdaşlygyny Owganysan'a parakatçylyk ýagdaýy ilerletmäge howpsuzlyk meseleleri şeýlede ykdysady ösüşi aralyp maslahatlaşdylar. Bu urdaky özara hereketleň häzirki ýagdaýy geljegi bilen bagly işçen pikirler alşyldy. Meclise Owganysan'yň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň daşary syýasy idaralarynyň ýolbaşlary, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň Merkezi Aziya boýunça ýürütek wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziya üçin öňünalşy diplomatiýa boýunça Sewit merkeziniň başlygy, şeýlede Gazagystan Respublikasynyň prezidentiniň Owganysan boýunça ýürütek wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Owganysan'a ýardam bermek boýunça missiýasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň Owganysan boýunça syýasy meseleler babatda ýürütek wekiliniň ornwasary gatnaşdylar. Türkmen tarapy Owganysan'a parakatçylygy keltmek ugruna gepleşilen oňyň ösüşini gazanmakda dünýä jemgyýetçiliginiň syýasy we durmuş ykdysady gollawynyň ähmiýetini göşeli gepleşilen oňyň netijesiniň Sewitdäki onuň daşyndaky syýasy ykdysady we durmuş ýagdaýy bilen gönnün bagly bolup durganyny notady. Owganysan bilen bilelikde bitew geosiýasy we geoiqtisady giňişligi emele getirgen we bu ýurt bilen köp asyrlyk taryhy, medeni hemde şahsy gatnaşyklary bolan Merkezi Aziya ýurtlarynyň orny aýratyn nagtarly. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň insanperwer gollaw arkaly Owganysan durmuş ykdysady ösüşine ömürden beýlekde ýardam bermegi maksat edilýänini bellädi. Taraplar Sewitdäki ýagdaýlar boýunça öz garaýşlaryny beýan etdiler hemde anyk teklipleri alşdylar. Türkmen tarapy syýasy hemde diplomatik tagallalary işçileşdirme maksat edilýär we bu urda Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm ornuny anam bildirýär. Şunuň bilen baglykda döwletler we halkyň arasynda işçi gatnaşyklary ýoly goýmagyň esasy ugurlaryny öz adyna görkezgen halkara parakatçylyk we anaşmagyň ýeriniň ähmiýetini agtarly. Şeýle hem sanly ulgam arkaly Italian kompaniýalar üçin Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyny maýa goýmagy we işgürlük mümkinçilikleri atly tanışdyryş maslahaty geçirildi. Tanışdyrşy Italian tarapynyň Italian Sowda agentliginiň baş direktory, Italian senagatynyň ýaklamagy